Bir gün ayal Adamsyna uzak wagtdan bäri arzu edip ýören seýahat hakynda ýatladýar. Adam hem muny ýatlaýandygyny, ýöne elindäki pullaryň ýeterlik däldigini aýdýar. Ayal 2 ay öň gyz doganyňa garz bereniňi ýadyna salýan, belki şonu izin alyp bileriz diýär. Adam şu gün gidip sorap göreýin diýip jogap berýär. Yola çykmasan öň azjyk bazar eden adam gün ortaň gyz doganyň ýyna barýar. Kapyny kakanda saçakda diňe bir bölek çörek bardygyny görýär. Bu ýagdaý onuň ýüregine täsir edýär. Gyz dogany tunup geljekdigini bilsem, bir zatlar taýýarlap goýardym diýär. Öýde elektrik hem ýokdugyny dogany sonradan bilýär. Adam sebabyny soranda gyz dogany ýerden elektrik keslendigini we tölek edip bilmeýändigini aýdýar. Adam garz meseleni açmagy tanýar. Gyz doganyň sessizce çeken kynçylyklary onuň ýüregine gıýýar. Adam cübüsindäki pullary sessizce naharhana goýýar. Elektrik tölegini tölemek üçin daşary çykýar. Hiç zat aýtman işleri düzeltýär. Üýe dolanyp gelende aýaly soraýar. Garz alyp bildiňmi? Ýani doganyňa beren garzyňy alyp gaýtdyňmy? Adam ýylgyryp jogap berýär. Ýok, ýöne Allahym maňa soranynyň köpüni berdi. Gyz doganymyň dogasyny. Bu hikaye bize hakykatly ýatladýar. Hakyky baýlyk zerur wagtynda sessizce uzadylan eldir. Seýahatlar ýatdan çykýar. Ýöne bir çöregi paýlaşmak, bir çyrany ýakmak ýüreklerde iz galdyrýar. Sylaý rahimdir. Garyndaşyňy ziyaret etmek, onuň ýagdaýyny soramak ýüregiňe seretmekdir. Sadakadır, gizlen edilen kömek, Allah'ın nazarında en kımmatlı sadakaların biridir. İhsandır, en oğudan görünüşte edilen yaxşılıktır. Bugün bir habar yolla, bilece çay iç, bir hal ýagdaý sora. Belki de en ulu sogaby sen kazanarsın. Doganlarımızı, garyndaşlarymyzy habar almagy hiç wagt ýatdan çykarmaly.